kerekmez Maňa canan aldyda Arzuyum sen dirürsen Ten bilen can aldyda Bir gül ýeren aýryrsan Bagy bostan aldyda Ta ziyaret kılmysam men Seni imkan aldyda Yüzlerim şermende bolsun Taňly subhan aldyda Dünýäge täň eýlemeymen Taglaryňyň taşyny Seni dep taşga koşarmen Düşmenimniň başyny Sen üçün derya iqsam Şümraklar ýaşyny Mümkin olgaýmy görüşge Aýgy okşaş kaşyny Kary baxtym ak bolardy Şunda Rahman aldyda Men barurmen ey nigarım Sen ömütmi üzmegin Düşmenini vur fakat erkingine yürgüzmegin Aldanıp düşmen bilen sen Eyşi işret tüzmegin Şumrakka bağlarımnım Mivesin üzgüzmegin Patdiqinda tipşarınız Gül gülistan aldyda Emesmen düşmenimnin Hanyny ak buzmysam Haýlanym eýbini Köksige tapuzmysam Ot seherli neşterige Özüni çak buzmysam Elleýitip yer düşükde Hemmesin yat buzmysam Şunda mevlamini algım Şahi merdan aldyda